Mara vilayatynyň döwlet edara kärhanalary işgärlerden ýene pul ýygnaýar. Adam başyna 60 manat meşberine kesgitdiren nowatdaky pul ýygymlarynyň sebitiň çägine ýerleşen gowuçy meýdanlarynyň otogy işlerine garşylanjakdygy aýdylýar. Bu gezek gowuçylaryň otogy işlerini çagyrylýan hakyna tutma işçilere 20 manatdan pul tölenýär. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 4-nji maýda Mara vilayatynyň habar berdi. Gowuçy meýdanlaryna häkimetler tarapyndan ýeberilýän hakyna tutma otoguçylaryň tölegleri sebitiň büdjet işgärleriniň üstüne ýüklenýär. Maglumaty görä hakyna tutulan işçi öz zähmetiniň günlük tölegi üçin 15 manat kabul edýär. Galan pullar edara başlyklarynyň jübetine gidýär diýip bir büdjet işgär aýdýar. Türkmenistana mart aýynyň ahyrlaryna gowuçanyň ekşi işlerine badylygy berildi. Azatlyk radiosynyň habarçylary günörtügünde sebitde şu günler otogy işleriniň birinji tapgyryna girişlendigini habar berýärler. Türkmen häkimetleri dürli bahanalar bilen büdjet işgärleriniň ýygdyry pul çöplýärler. Edara kärhanalarda prezidentiň portretlerini çalışmak üçin, ýüpek gurçugyny ýetişdirmek üçin, gazet jurnallary abuna ýazylmak üçin we başga da ençeme bahanalar bilen ýygdyry tutulýan tutumlar işgärleriň gerdenine ýük bolýar. Hamala döwlet gaznasy büdjet işgärlerinden ýygnalýan pullar bilen aýlanýan ýaly elmydama büdjet işgärlerinden pul çöplýärler. Diýip bir döwlet kärhanasynyň işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Beýleki bir büdjet işgäri aýlyk ýygnalýan pullaryň meşberiniň 100 manatdan 200 manata çenli baryp ýetýänini aýdýar. Ösüsine büdjet işgärleri döwlet guramaçylygyna geçirilýän çäreleri hem mejburi gatnaşmaly edilýärler. Ähli etraplardaky büdjet işgärleri öz etraplaryna degişli potrat ýerleriniň otogy işlerine pul bermeli. Häzir gowuçanyň otogy işleriniň birinji tapgyryna girişildi. Gowuçy ekini orta hasap bilen 4-5 gezek otalýar. Diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy Mara vilayatyndan habar berdi. Mejburi toplanýan pullara garşylyk bildirýän ýa-da pul bermekden ýüze berýän büdjet işgärleri häkimetleriň haýwatlaryna sedewar bolýarlar. Iň elbet ýeri halkyň sesini diňleýän ýok diýip bir marly ýaşaýjy aýtdy. Biradan apreliň ahyrlaryna Mara vilayatynyň döwlet edara kärhanalaryna baýdaklary täzelemek üçin büdjet işgärlerinden adam başyna 75 manatdan pul ýygnaldy. Büdjet işgärleriniň ençemesiniň aýtmagyna görä aýlyklaryň pesdigi we her aý dürli maksatlar üçin ýygdyry pul toplanýan zerarly, olaryň ellerine galýan zähmet haklary aýlyk çykdyjylaryň ýarysyna hem ýetmeýär. Nowatdaky pul toplamak çäreleri ýurtda raýatlaryň zähmet haklarynyň, pensiýalarynyň we döwlet kömek pullarynyň gijikdirilmeginiň soňky bir aýyň dowamyna ýygymlaşan wagtyna gabat gelýär.